Koronavirus global pandemiyasy dünýä giňden ýaýraýan wagty. Hem-de türkmen häkimiýetleriniň bu kesel bilen ýurtda hasaby alnanlaryň ýokdugyny öňe sürýän mahaly Serhedawadyň harby bölümlerine sähel düme alamatlar bilen näsaglan harby gullukçylar şol sanda çagyryş boýunça harby gullugyň eskerleri karantin astyna saklanýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy atlandyrylmalyk şertine habar berdi. Serhedawatda karantin babatyndaky karar maňa ma'lum bolşuna görä baryp 1,5-2 ay töweregi mundan ozal ýanwaryň aýaklaryna fevralyň başlaryna kabul edildi diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä iň adaty üskürewik ýa-da asyrmaklyk harby gullukçylary karantin astyna almak üçin ýeterlik hasaplanýar. Häzir mesele şeýle bir derejä baryp ýetdi bolýan çagyryş boýunça harby gullugyň eskerleri harby bölümiň çäginden daşary çykarylmaýar. Ol harby bölümine esasan daşowudly we lewaply eskerler gulluk edýär diýip habarçymyz aýtdy. Türkmenistanda kanuny belirlenen gulluk möhletini tamamlan çagyryş boýunça harby gullugyň eskerlerini goşundan boşatmagy hem-de nowatdaky çagyrylyş möhümine 14 martda girişildi. Karantin astyna saklanýan harby gullukçylaryň arasynda gulluk möhletini tamamlan eskerleriň bardygy ýa-da ýokdugy ma'lum näl. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä üzüňölükde saklanýan eskerleri telefon arkaly howsarlaryny öz ýagdaýlaryna habar etmäge, şeýle-de özleriniň karantin astyna saklanýanlyklaryny habar bermäge ruhsat berilmeýär. Olary beýlekilerden üzüňölüşdirip aýratyn rotalarda ýa-da harby bölümlerde saklaýarlar. Karantinadakylar öýlerine gaýtmak isleýär, ýöne özleriniň haçan goýberilýek tükleri barada soranlaryna olary näwelli ýöne basym diýip jogap berilýär diýip habarçy aýtdy. Habarçy demeglen harby gullukçylar bilen sähel ara gatnaşykda bolan harbylaryň hem karantin astyna alynýanlygyny aýtdy. Ýöne beýleki tarapdan respirator keselleri bilen ara gatnaşykda bolmadyk eskerleriň arasynda harby gullukdan boşadylanlar hem bar diýip habarçy maglumatynyň üstüne ýetirdi. Türkmenistanda dürli sebäplere görä harby gullukçylaryň häl işinde gulluk ýerleri ýitgedilýär. Olaryň bir garnizonyň beýleki garnizona ugrudylmagy adaty ýagdaýdyr. Habarçy käwagt harbylaryň Serhedawatdan beýleki regionlardaky harby bölümleri ýa-da beýleki harby bölümlerden Serhedawatdaky harby bölümlere ugrudylýanlygyny aýtdy. Ýöne häzir harbylaryň gulluk ýerleriniň ýitgedilmegi ýatyryldy. Diňe adatdan daşary ýagdaýlarda ugrudylýar diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä karantin astyna saklanýan eskerleriň ýeni atalary alad edýär. Hem-de öz ogullarynyň ýagdaýlary barada diňe üzlem saplan maglumat alyp bilýärler.